mi? Oo. Biz seninle seriozna guruluşmaly. Takla telefonumu. Näme gurrun bolsun ha? Sürdeýinde näme dursun? Ya bolýa. Akmurat, bizden ayrılışmaly. Menin bundan artık çydamak hiç hili ýagdaýda. Bilýärmi? Öýümizem ejem soğuk edenler. Hawa. Öýdäki tehnikalar, goşlar, olaryň hemmesine men işläp özüm alanlar. Ýadyňa düşür, olar mende galýa. Hawa. Pişijimiz bar ýysy bilýärmi? Hawa. Birinji duşuşykda sen maňa beripdiň ony. Ony özüňe alay. Ay oğlum sen ne galaysın? Koy jomatlyk menden galsın ay. Oyun ýadyňa düşýär şular ýaly ýerde. Şu maşinem sana kakam alyp berdi. Onam bilýänsiň özüň. Bu maşinymni mende galýa. Sen näme alýan? Emmi. Yadyňa düşýärmi? Şu maşyny alamyzda şu tarabyndan degenli de. Hawa ýadymda, ondan Şoň üçin men özüme şu tarabyň paduşka bezapaslysyny alýar. düşünmedim. Düşüyorsun.